Dostlar salam, hemmeňizde iň gowardy ulary ýollaýan. Ýakynda täze video album ýazmakçy. Ýagny bu albomda aýdymlarym gitara saz guralyna canly sesle ýerine ýetirilip, albomyň aýdymlarynyň sanyny düzülmedik. Haýsy aýdymlarymy gitarada dinläsiňiz gelýän bolsa, onu kommentariýalarda aýdymlaryň atlaryny ýazyn. Haýsy aýdymlaryň atlary köp ýazylan bolsa, şol aýdymlarym albomyň sanyna goşar we size ýetirer. Wagtyňyzy hoş geçirin. Bu aýdym bolsa siziň üçin. Seni maňa ben meseler yüreğime dönmeseler, ama gönlüm kimsine kıynanan. Seni bana vermeseler, kalbime yara salsalar, yüreğime kadilseler kıynanan. Arka yanım sen vardı